Ahal vilayetine galla orana bağdalygy bermek dawarasy günüň ir sekerinden ýa-ni şegerniň medenet öýünde geçirilen maslahatlar başlandy. Çykyşlarda elevatorlara hemde galla kabul ediş garmanxanalaryna getirilen buğday hatyryny öz wagtyna kabul etmeň, ony talabalaryk saklamaň düzgünlerine oňatnyjlaryň öňü çekildi. Ýa-ni şegerniň ýerleşýän Milli Ak Buğday Muzeýine gezelen täsiri boldy. Onun dowamyny atnaşanlar bu ýerde saklanýan ýa-ni gadymy ekonomik medeniyetine değişlik gymmatly tapynylara höwes bilen sinetdiler. Seyçe Maletin ýadygärlikler toplamyna galla oran atnaşylar gadymy binanyň oluş aýratyna hemde onun taryhy barada gymmatly maglumatlar bilen tanışdylar. Vilayetde galla orana bismillah etmek dawratyna atnaşylar soňra bir çäräniň geçiljek ýerine Ak Buğday tragynyň awadan daýhan birleşýän şäherindäki Akynly meýdanyna geldiler. Bu ýerde de baratnyjlar ýylgly ýaşylaryň baş bolmagyna gadymy hem müdimi ahal ýaýlasyna buğday oragna bismillah etdiler. Ey Allah'ım, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň bu mübarek tähetli gününde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Hazret Erdarymyzyň gally oragna beren ak patasyna ruhlanyp gally oragna girişýän Ak Buğdaýyň mekany bereketli ahal welaýatymyzyň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ya yaradan Allah'ım özüň bereketine bereket gosup daýhanlarymyzyň ihlas bilen bereketli toprağymy ýetişdiren guş gursak ak buğday dänelerini isripsiz ýygnap watan harmanlaryna tapşyryp döwlet öňündäki galla borçnamalarymyzy ul üstünlikler we ýeňişler bilen ýerine ýetirmekli özüň müýesser eyle. Ey Allah'ım, garasy hem baky tarap watanymyzda Gahrman Hazar kadamynyň başyny waslap beren döwletli işlerini münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Hazret Erdarymyzyň halkymyzy şu gün hem geljek nesillerimizi bagtyar eşretli durmuşda ýaşatmak uğrunda alyp barýan beý işlerini hemişe rowaj eyle. Amin ya rabbel alamin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Çäjiňizde bereket Gahrman Arkadaly Hazret Erdarymyz. Çäjiňizde bereket Gahrman Hazar kadamyz. Çäjiňizde bereket edermen gallasy bar. Soňra buğdaýly meýdanyna kombaýnlaryň sağlaşygy sesleri joşgyny zähmet mukam bolup uzaklara ýaňsarly. Bu ýerde kuwwatly kombaýnlaryň sağlaşygy işlemekleri netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgursak däneleriň ilkinji tonlary peýda boldy. Hormatly prezident bilen bawaday hanlarymyza berýän ähli taryplaryň kömek gollawlary, ýokary önüjlikli çenikler bol hasyl berýän tohum dökün, suw bilen dol üpjün edilmegi netijesinde ahallyk gallasy kärenişler şu ýylda bol galla hasylyny kemal getirdiler. Geçen ýyllarda bolşýary şu ýylky orak mögsüminde işlediljek kombaýnlara da burada ýeterlik iş tejribeleri, ukyp başlanyklary bolan mehanizatorlar erkedarlar. Ahal owa hyzmat önümçilik birleşiginiň etraplardaky owa hyzmat önümçilik gärhanalarynyň işgärleriniň tutan ýerli zähmetleri netijesinde orum mögsüminde işlediljek texnikalar giýje günüň dowamyna saat hemde bökdünşit işlediler. Dawarada welaýatyň medeniyet hemde syngod işgärleriniň çykyşlaryna uly orun berildi. Bir ýerde belen teňlerde ýanglanan aýdymdyr saatlar hemde joşgyny tanslarda şöhratly watanymyzyň röwşen geljege ümidi gatýan batly adamlaryň Gahrman Arkadamynyň we Arkadaly Gahrman Erdarymynyň rowaj işlerini türkmeniň dünýä meşhur ak buğdaýynyň we pek zähmetiniň wasfy belentden ýetirli. Dutarçylar topanyň ustatlygyny ýerine ýetiren türkmen halk aýdym saatlary bu çäre öwüşgün şaýdy. Davrany geçen ýerine orak mögsüminiň bagdalgalan ilkinji gününe meýdan düşürgüsine gysga wagtlayan unorta hareket etmesine mehanizatorlaryň diňjaş pursatlaryny sinlemek hasa ýakymly boldy. Şeýlede Ömedäwiniň gelin gyýlarına tarapyndan ýerine ýetirmegi hasa özüne çekici boldy. Bu ýerde hali dergärçilik önümleriniň bedik şaý sepleriniň şeýlede welaýatyň şäherindäki döwrewap dokma toplumlaryň öndürilen ýokary hili dokma önümleriniň durly görnüşleriniň göze geligli goýulmagy çäräniň ýaraşy boldy. Türkmen tebigatynyň hemde çöl haýwanlaryň we durly guşlaryň görkezilmegi täsiri boldy. Toýga adamlaryna milli tagamlar taýýarlanyp dawara atnaşlara ködür edildi. Bu ýerde şadyan çaýgalaryň durly oýunlary oýnamaklaryň gyzykly boldy. Welaýatyň beden terör we sport baradaky baş müdiri tarapyndan geçirilen çekilişli hemde gadakly ýarışlar buňky çäre bedeg berdi. Ahal welaýat polisiýa müdiriniň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gollugyny hemde bu müdiriniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramanyny geçirilen maslahat hem işe häsiýeti eýe boldy.
Bir ýerde welaýatyň owu hojulugyna dahilly idara kärhanalaryň owu hojuluk tehnikalarynyň buğdaýyň köp gatyl berýän tohumlarynyň ösümliklere ziýan merzilere garşy ulanýan ferişdeleriň sergileri köpleriň ünsün özüne çekdi. Şeýerde bereketli türkmen topragynyň datly taganlarynyň gök bakça hemde durly meweleriň göze gelýülligi ünsün özüne çekýär. Buğday oragına girişilen meydana seher salymda täze buğday hasylynyň dolan kombaynlaryň ýöki galla daşamaklygy ýüretilen afta ulaglara goýulyp başlanan pursatynyň hemmelerde ýürek joşturjy, göwün götürjy duýgulary oýaranyny bellemek gerek. Soňra awtolog kerwanyň ilkinji galla hasly bilen ruhawat galla önümleriň ölümçilik toplumuna ýola düşdi. Saatly goýgunç duýgulary we senin bu dawarda sunugy işgärden çykyşlary bu çäranyň bayramçylyk ruhyny hasa belende götürdi. Onda bu ýysançlaryň ýerine ýetilen altylara ýaňsalan aýdym sahalarda, tanslarda hemde folklor çykyşlaryna ýetilmez bereket çeşmesi bolan sahawatly ene toprağymyň insan ömrüniň iň gymmatly nigmaty hasaplanan guşgursak ak buğdaýyň hemde gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başlanmagyna halkymyň bagtyaranyň wasfy belenden ýetirli. Ademden gelýän ümmet etdiňiň giňden ýaýwanlanmagy, onda hünärli gollary bilen gelin gyýlarymyň eli işlerini ufatlyk bilen görkezýüşleri türkmen dilerleriniň tebigat gözelligine milli lewaslara çeperçilik bilen giýişleri buýsançly pursatlara gürli. Dawaranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary oturdulan öňümçilik bölümlerine buğdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlemek netijesinde taýýarlanan ýokary hili undan unaş, çörek we çörek ölümleriniň öňlenip başlanmagy toprak bilen infanyň arasyndaky baglanşyň ebediliginiň aýdyn güwäsi boldy. Orak mevsiminin ilkinci günde buğday orağından boşan yerlerin samanyny ýygnamak ýysly bolsa, gece gündüzden sırmy işlerine girişilmegi bolsa, welaýatda geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň huççuň günden edilýäniň gowanyjy güwanamasy boldy. Harmanyňda bereket. Ahar welaýatynyň gallaçy babaday hanary.